Tolk ýok bilýäňmi? Başga hili efir etmekden tolk ýok. Biz tolku edesim gelenok. Etjek däl. Barmy gepim? Gybat etjek diňe oturyp indi. Bilýäňmi müň ýyllap efir etseňem biz tolku. Sebäbi şuny ýaly feýkden girmäge we gorkmaga dowam edersiňiz. Ana oglanlar ýatyr. Näçe adam oturyp efir görýärdi şolar bilen. Näçe 100 müň adam, ne 100 müň diýmäge näçe müň adam şolary tipi sözde goldaýardy. Ana 100 sany bolmady, 98 sany gol toplandy. Maňa nafig gerek. Просто разочароваться etdim bilýäňmi? Näme dogry aýdýar şona. Näme halk kim dogry aýdýar. Bu halkyň problemasy ýok. Bu halk hakykatdanam gowy ýaşaýar. Dowolny durmuşyndan, düşündiňiz? Dowolny. Özleriniň hiç hili bir zat üýtgetmäge niýeti ýok. Men näme kellämi agyrdyp, efir edip, adamlar bilen goh, galmagal edip, maňa näme gerek?